Assalamu aleýkum äziz tele tomaşaçylar. Mana görüşiňiz ýaly Gyşlak haýaty diýen bernamamyzy ýene sizleriň unslaryňyza çekýäris. Bernamamyzyň bu bölüminde mana näçe gündür owal özara namaýyşlar bolup ötenti. Bu namaýyşlaryň sebäpçisi şähreki Bender Haýratanyň kumandan emniýesi Şefi han meslehatlaşyş üçin baran türkmen möýsepitlerini hakaratlap, olam ýetmän, olary urup, sala bilen tähdit edip horlap haýdanty. Şol sebäpden türkmen halklary hemjihet bolup namaýyşlara çykypdylar. Emma namaýyşlary duruzmak üçin waly Isak Rahgüzer tarapyndan heýetler jönedilip, bizler Şefi han diýen adamy öz lewazymyndan düşürip, jezaýy amalyna ýetireris diýip wädeler beripdiler. Emma bul wädeler aňyrsy ýok puç gepler ekenligini görýäris. Emma şu sebäpden bu gün bir gatar şuralar we ýaşy ulularymyz jemlenşip bu ýüzme garşy gaty suratda durmaklygyny, döwlet bir ýere töwejjüh etmez ekeni, medeni hereketlerine dowam berjekligini aýdýarlar. Biz şuňalak biziň taýak iýenimizi gören ýoklarmy? Biziň kowalanymyzy gören ýoklarmy? Biziň milletimiz eli gymyldasa agzy gymyldýar, eli gymyldamasa agzy gymyldan ýok. Kanun ziripa bolýan bolsa kanuny tatbyk etgen Kuwaýy Mukannanyň uýy, Birleşen uýy parlamanymyz, onuň reisi, onuň azalary barakdany günde jelese daýy etýär, olar gören ýokmy? Owganystan ülkesinde Sana diýipdän o ýerde, ol näme diýen pilläsinde ulusy jirge bolýar, ulusy jirge bolan pilläsinde ýaşululardan, milletden, siz bizlerden dipa etýän wekillerimiz o taýda bar, olar bizi gören ýokmy? Aý aýlanma çarh çöwkiň üstünde oturyp-da salawat etýärmikäler? Bu ýerde. Hawa, hakykatdan türkmen sesi hiç ýere ýetmezmika? Ýa-da bular türkmeni goýun berdim diýip oýun oýnap ötermika? Bular pikre türkmenleri yza galdyrylan halk diýip nazar berýorlar. Emma türkmen merdim yza galan däl. Bular nazarynda yza galdyrylan. Sizler bolsun, hemmä barabar bolar ýaly bolsa, gözi ýeri bar bolsa-da, ýok bolsa-da biler aýratanda ýeri ýogumyzam gelip zindegi etýos. Gelip terkar satýos, dükanymyz bar. Iki ulusgalyň ortasynda kalbymyz bilen girýos, çykýos. Baýat wazýet bolmaly. Baýatdan taýar iýmäli. Dyfa edeli, hakymyzdan hemaýat edeli. Amma bular bolmasyn soň ahyrynda ýa tör sanak ýaşuly melamat bolsa, ýa iki sanak tör sany gödek ortada çykyp melamat bolsa bulam däl. Ýöne bu ýerden çekmez hemişe türkmen bolsak yzy telensek, türkmen bolsak yzy telensek. Ol wagtam galan ýok dogry. Ýöne onuň işi ýa munuň işi diýip şu ortada ketde adamlaram at tutup meniň-ä bir nazarym ýa para balyp aýdarym ýok. Diňe bir zada gelen biz diňe sizleriň hemkarlygyňyza. Şundan üçin ganymyz bir, janymyz bir we hemmämizde-de peşanamyzda türkmen diýip ýazylan. Şonuň üçin şora gelen sizleriň tamamy nazarýatyňyza, sizleriň tamamy etýän işleriňize hormat.